Assalamu alaikum aziz vatandaşlar, mehriban ildeşler. Türkmen halkının milli lideri, Ahriman Arkadağımızın, Arkadağlı Hacı Serdarımızın sayesinde gün sayın gülle besleyen, can vatan Türkmenistan yurdumuzun her bir günü toydur bayramlara beslenyen, has doğrusu yeni de sanıca günlerden yetip gelen 8 Mart bayramı bilen ähli cenanlarımızı tüys yüreğimizden kutlayar. Bize dörödülüp verilen şeli mümkünçülüklerden peydalanıp, hormatly prezidentimize köp tawgatymyzy aýdyp, Şahzade Video Studiosunu taýinlemagyndaky arzuwlar aýdaly hyzmatynyň ilkinji sanyny size höderleýär. Hyzmatymyzyň esas maksady ýurdumyzyň içinde, daşary ýurtlarda okap, ýahmet çekýän ildeşlerimiziň arasynda öz mehriban käbesini, jegillerini, doganlaryny gutlamak isleýänler bar bolsa, ondan başga da kendik şahsatly pursatlaryny garaşlymady sowgatlar etmek isleýäňiz, şu görnýän telefon belgilerinde arkaly habarlaşyň. Owadan pursatları Şahzade Video Studiosu'nun operatör yiğitleri ýazgy ederler. Dolu görnüşini Şahzade Video Studiosu'nun YouTube kanalyna tamaşa edip bilersiňiz. Şahzade Video şahsatly pursatlaryny şaýady.